Döwlet Mehmet Azady 1760-njy ýylda pani dünýäden baky dünýä göç edýär. Magtymguly atamyň diýen goşgusynda bu waka barada şeýle diýipdir. 60 ýaşda Nowruz güni low ýyly tustu ajal ýoluny tutdu atamyň. Bu dünýäniň işi beýlemiş belli. Ömrünün tanapyn kesti atamyň. Belli bolan maglumatlara görä türkmeniň görnükli şahyry Magtymguly Pragy 1733-njy ýylda ýagty jahana inip takminan 1790-njy ýylda Marawa depäniň Awasary diýen çeşmäniň kenaryna aradan çykyp Akdokoýda atasynyň ýanyna jaýlanypdyr. Bilmeýän soğuranlara aýdyň bu garyp adymy asly gerkez ýurdu etrek ady Magtymgulydyr. Belli Wenger alymynyň 1860-njy ýylyň 13-nji aprelinde Kümüştepede bolanlygyny we onuň Gyzyl Ahun lakamly Murat diýen türkmen alymy bilen tanış bolanlygyny bilýäris. Gyzyl Ahun hakynda Van Beri şeýle ýazypdyr. Gün-günden adamlar bilen gatnaşygym köpelýärdi. Sözleri geçýänleri tanışyp uradym. Olardan iň möhimi hem köp peýdasy ýeten Gyzyl Ahun lakamly Muratdy. Ol taýsyz tebip bolup bütün tire taýpalaryň arasynda atnaýardy. Hem tanış bilişleri köpdi. Buharada okap gelen Gyzyl Ahunyň İstanbul türkçesinde ýazylan Qur'anyň tefsiri kitaby bardy. Onuň aýtmagyna görä gökleňlerden bolan Magtymguly takminan 80 ýyl mundan aradan çykypdyr. Türkmenler onu öwýärler hem sylaýarlar. Alim adam bolan hem de Buharada okan Gyzyl Ahunyň sözleri anamly bolup görünýär. Alaytada şol döwürde Hywa bilen etrek gurgan arasyndaky esasy gatnaw ýoly Balkan bolupdyr. Şol esasda şahyr baradaky habar ilki bilen bu ýerlere ýaýran bolmaly. Egerde 1863-den 80-ni aýyrsak, Magtymgulynyň aradan çykan ýyly 1783-nji ýyla gabat gelýär. Şahyryň jergelannaky neberelerinden merhum Garyşan Muhammedi 1985-nji ýylda maňa şeýle diýipdi. Gerkezlerden diňe atam, Atişan, ağaşyny berdi. Hatta Magtymguly da ağaşyny berip bilmändir. Diýmek, şahyrymyz 60 töweregi ýaşan bolmaly. Magtymguly başlangyç ilmi atasyndan alýar. Soň bolsa Hywanyň belli Şirgazy Han medresesine okuw gidýär. Şahyr ol ýerde 3 ýyl okandan soň Dogduk diýaryna gaýdyp gelýär. Käbir riwayetlere görä Şahyr Halajyň İdris Baba medresesinde hem okapdyr.
Riwayetlere göre ol Buharada okap yörün döwründe Siriyeli Türkmen Bahir ogly Nuri Kazim bilen tanışıp bilelikde Türkistanyň köp yerlerini siyahat edip kabulun üssü bilen Lahora çenli ziyaret edenmiş. Şahyryň ilkinji kuwwat tapyp gazal aýtmaga başlamagy göýe 9 ýaşyndan turgullydylar goşgusy bilen başlanan eken. Magtymgulynyň ýaşan döwri 18-nji asyr. Türkmen halkynyň iň galawa gowply döwri bolupdyr. Bu ýagdaý 1736-njy ýyldan soň, ýagny Nedirşah özüni Eýranyň şahy hökmünde jar edenden soň hassa çylşyrmly bolýar. Nedir tagta geçenden soň guduz açan ýaly goňşy halklaryň üstüne gan nöküşli çoduşlar edýär. Onuň ganly gylyjy Awganystanyna, Hindistanyna we Türkistanyna şowurdap günäsiz oturan ýylatyň üstünden inýär. Şol esasda Hiwa we Buhara hem tabyn edilýär. Elbetde Nedir'in ganly ýörüşleri Türkmen halkynyň üstünden hem sowa geçmedi. Özüniň siyasi özbaşdaklygyny saklamak Türkmen halky üçin yeňil düşmedi. Magtymguly öz goşgularyny, Nedir'in ganly ýörüşlerini bir tanqid gamçysy astyna alýar. Şahyr şa bilen allym berdimli söwüşe girýär. Riwayetlere göre Magtymgulynyň golýazmalary Gyzylbaşlaryň şol talaňçylykly ýörüşleri netijesinde ýok bolupdyr. Nedirşah 1747-nji ýylda öldürilýär. Ol ölenden soň gol astynda bolan ýurtlar üstünde häkimiýet ýöretmek ugrunda ganly görüş başlanýar. Şeýle görüşleriň netijesinde Awganystanyna Ahmet Durrani özüni şa diýip yglan edýär we öz häkimiýetini berkitmek üçin iki gezek hat üstü bilen türkmenlere ýödlenýär. Eýranly taryhçy Saniýet Döwle öz Metleol Şämes ýagny Daň şapagy atly eserinde kitap daş basma görünüşünde Tehranda çap edilipdir. Bu hatları getiripdir. Hatlar Gerket Han beýleriniň adyna ýazylypdyr. Çowdurhanyň baş tutanlygyna Döwlet Mämmediň iki sany ogly Muhammed Sapa bilen Abdullah söwüşmäge gidýärler we gaýdyp gelmeýärler. Magtymguly atasyndan ruhsat diläp doganlarynyň gözlegine çykmakçy bolýar. Emma iki oglunyň ýogyna ýanan azady oňa ruhsat bermeýär. Şahyr öz oglum azadym goşgusyny bu hakda ýatlapdyr. Magtymguly ýaşlygyndan daýdasynyň gyýdy meňle aşyk bolýar. Aýdylşyna görä meňliğiniň hakyky ady Ýanybek bolup, Magtymguly ışık syryny ile ýaýmajak bolup, onuň adyny meňli diýip tutupdyr. Meňli ýagny Ýanybek
Medep pälwanyň gyýdy eken. Magtymguly Hywada okap ýören döwründe meňliğiniň Şyhym Harpyga berilýändigini eşitip, onuň bilen eden ähdi peýmanyny ýatlap, Nowruzdan seni diýen atly setirleri ýazypdyr. Rawayatlary görä, şahyr göýe uruşda wepat bolan agasynyň aýaly yeňesine öýlenenmiş. Ýöne munuň beýle bolup bilmejegini aýdýanlaram bar. Sebäbi İslam dininiň ähdi kadalaryny oňat bilýän Döwlet Mämmed giden oglundan dolu habar gelýänçe onuň maşgalasyny beýleki ogluna nikalap bermez. Uruşa gidenlerden bolsa habar hatyr bolmaýar. Magtymguly soňra Akgyz bilen durmuş gurýar. Ondan Ibrahim bilen Molla Bäbek doýar. Emma olar ir dünýäden gaýdýarlar.